Türkmenistan'ı Novat'taki av mövsümü açılman 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli ýyla süýşürildi. Emma bu çäklendirme hemmeler üçin näl? Aýratyn hukukly agçylaryň tüpeňleriniň sesi tokoýlaryň içinden hemiçe denýäli eşdilýär diýip Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan agçylar aýdýar. Av mövsüminiň soňa goýulmagy Türkmenistanyň Owuzlyk we Daşky Gurşaw Goramak Ministrliginiň 16-njy sentýabrda Neýtral Türkmenistan gazetinde çap edilen bildirişine görä, türlü görnüşdäki 7 ýokanç keseleriň şol sanyny guşdumygynyň ýaýramagy netijesinde dünýäde emele gelen ýagdaý we bu ýokanç keselleriň ila tarasyny ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen düşünülýär. Agçylyga girilen çäklendirme ýurtda dowam edýän agyr ykdysat çökünlük sebäpli agçylyk, balykçylyk işini mövsümleýin hünär edilen adamlaryň maşgaly büdjetlerine ýene bir urgu boldy diýip 55 ýaşyndaky Dargan Ataly agçy Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Av mövsüminiň açylmagyna garaşan adam her etrapda ýöldürçe. Olar bu işe öýe agyk getirmek, çağalaryny naharlamak üçin baş goşýarlar. Ykdysady kynçylyk barha köp adamy çölläki janawarlaryň kasyna çykmagy mejbur edýär. Döwlet bu adamlardan wagtly salgy dalýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adyny aýdylmalygyny soran agçy gürrüň berdi. Azatlyk bilen gürleşen ýene bir agçy bu çäklendirmäniň hemme agça degişli därligini, türkmen durmuşynyň beýleki gurlaryna bolşýaly agçylykda hem aýratyn hukukdan peýdalanýan, kanundan ýokarda durýan adamlaryň az därligini öňe sürdi. Güýürki av mövsümini garaşyp otyrdyk. Emma polisiýa agçylaryň etrap polisiýasyndaky yaragxanalarda saklanýan yaraglaryny eýelerine bermek diýip olaýtdy. Onun sözlerine göre Darganata, para etraflarında yaşayan agçylaryň yaraglary ýyl başynda mahallarda ýüze çykan keselçilik we pandemiýa aladalary bilen baglykda polisiýa tarapyndan ýygnalyp alyndy. Ýöne bir etraf ýerini hemmeleriň av etmekden mahrum bolanlygyny aňlatmaýar. Ýöneki adamlaryň agçylygy çäklendirilenen bolsa, Farawn, Darganatanyň tokoýluk, çöllük ýerlerinde tüpeň sesleri kesilmek diýip radionyň söhbetdeşi gürrüňini dowam etdirdi. Azatlyk mundan öňem güýç guruluşlarynyň, häkimlikleriň işgärleriniň islam tokoýunyna jeňgeline, şol sanyny döwlet tarapyndan goralýan tebii gorakhanalaryň çägine hem av edýänlikler hakynda ençemi maglumat aldy. Faraplar üçin tasdiklamagyna görä, polisiýa işgärleri we beýleki jogapkar wezifelerde işleýän emellerler hatda Farapdaky serhet zonalarynyň çäginde hem arkaýyn agçylyk edip wagtal din zalmagy öýlerine mertebe bilýärler. Mundan öň 6 asr Türkmen köylüni ekrançylyk meýdanlaryndan toplanan şor suwda ýetişen balyklar wagt edýän Türkmen häkimetleri may aýyny koronavirus aladalary bilen bagly deňizde suwa düşmegi hem gadagan etdi we awada din zalyş zorlugyny müňden gowrak raýat işini ýitirdi. Soňra derýalardan, kanallardan we deňizden balyk tutmak hemde olar satmak gadagan edildi we Türkmen wasynyň, Çelekeniň, Türkmen awadyň we Kerkiniň her gün 5 tonna çemeti balyk satylýan bazarlar ýapyldy. Emma prezident Gurbanuly Berdimuhammedow iýul aýyny din jalşa çykyp ada edilmeýän kölden balyk tutup döwletliler köşküniň çağalaryny naharlandan soň balyk tutmak gadaganlygy gowsan ýaly boldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Ýöne inni Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň maglumatyna görä, Owuzlyk we Daşky Gurşaw Goramak Ministrliginiň hünärmenleri para etrabyny ila darasyna wagt edip av guşlaryny, beýleki haýwanlary awlamadlygy, olaryň etini iýmezligi, satmazlygy maslahat berýärler. Balykçylar hem berk eýdarlanýar. Häkimetler balyk tutmagy ýene doly gadagan etdi diýip habarçy aýtdy. Emma muňa garamazdan ministrligiň web sahypasynda av haýwanlarynyň şol sanyny balyklardan ýokuşup biljek ýokanç keseller barada hiç bir maglumat berilmeýär.